Hormatly radio dinleyijiler, häzir size Anne Meretturdy Mämmedov bilen Allaýberdi Melaýewiň Dogdy Gasmanyň Lälesi diýen radio oýuny eşitdirýär. Ey tuğduğum soňdagy dağdannydyr bilimkin. Düşman görse döwdüleşer, ýomut köklüň ilimkin. Keskin ýoluň geçer, gazyl gaýry göwüň açar. Soğuk çeşme suwuň içer, sürü malym kin. Dörlü dümen otuň biter, her deräň bir ýyle ýeter. Hatarlanyşyp kergen öter, naýbadaýdyr ýolum kin. Bu döwran senden geçendir. Üstüňden ýylyň göçendir. Niçik geçer halyň kin. Gün gyzyl eňek bolup ýaşyp barýardy. Daş töwerek keskin baýrlar bilen gurşalyp, göýe diýersiň çöken leheng düýäni ýada salýardy. Ýylgynlar sewda gaçlaryny öz kenaryna düzen etrek derýasy uly bolmadyk öwrümedip akyp ýatyrdy. Suwuň akymyna toğulanyşyp çakışýan oňjok taşlaryň sesi, mylaýym şemaly şelpek akýan sewut ýapraklarynyň ýşyldy bilen birleşip gidýärdi. Uzaklardan salgym atyp görnýän dağ gerçleriniň aňartyndan ýaşyp barýan gunyň gyrmyzy şapagy özüniň tyrlary bilen uzak göz ýetime gyzgyl rengini çaýdypdy. Owa tarapdan gelýän ýodadyk kiçirek eňi edip derýanyň aýlyp berýän ýerinäki gözüne garşy ýetdi. Ana şu jaga eňidem owanyň gelin gyzlaryny dili uýunrak adamlaryň kelpeden gürrüňlerinden aman saklaýardy. Bu arzyly güzör olaryň sır berip sır alışýan, owa täzelikleri bilen tanyş bolýan ýerdi. Bu güzör olar üçin diýsen mehriban görnýärdi. Owa ýigitler üçin bu güzörüň mehremligi aýratyndy. Bu yer olaryň öz magşugyna tataşýan, ogryn göz atsynyň gözleşýän ýerdi. Güzeri topor tutup giren gyýylar küýdelerde suwdan dolaryp, biri bilen oýlaşdylar, ýomak atışdylar. Gülküleriniň, gürrüňleriniň soňy boýdaşlary herwere ýagdy.
Kıyızlar. Näme? Ötün akşam serverlin göçönüne eştinsiňiz. Eşitdik. Vah, eşitdikli. Server boyly. Server çoramyzdan suda düşdük. Vah, ola boýdaş. Ýaňylyň ýurt ýeriniň ýanyna hiç gaýtdym weli. Birden ýüregim ersikdi. Ojaklaryň ýeri garalypdy. Gaýlar ýatsam tursam, serwer bilen aýrylşar nöýdemokdym-da. Hakyt düýnüme görgüs ýaman bilen güdere bilejek elipdim. Şonda maňa Oraz meňli şahyryň özüne başlap ýazan soňkuça düden gazaryna mukap berdi-de. Aýdyp bersene, boýdoş, bilemesdeli. Aýdyp bereýsin, bolsa. Ay, bir hille. Haýdar bana bir hille. Bolmaýdy, bir ýyl soňra aýta. Sizden zat dilemenni. Ýöne kişän etlenip düden zat aýtmak bir hille. Bir hille. Ola bir açyk bolsa aýtsyna. Serweriň özi bolsa ha, zat gizlemen aýtardy. Ola, serwer biz üçin kedeki däl ahmet. Ola. Gaýlar, diýsem gowaşlan oş eken. Serwere öwran aýtdyrdım öňelin. Şu diňe soň kwentler ýadymda galypdyr. Şonu aýdyp bereýin. Bolýa, aýtaý, şonu aýtaý. Ýa aýtdym bolýa. Şu kärgäkler çykyp awlagyn alsa, otlagyn, suwlagyn, ýaýlagyn alsa, bir mergen aýyglasa, oglagyn alsa, jeren bir mälese çölü ýandyrar. Oraz meňli diýer, ýarynça bilir. Lewleriňden akan görneçe ballar. Men bir bilbil bolsam, serwer bir güller. Bilbil köp saýrasa, gülü ýandyrar. Wah, edil ýüreg gornaýa. Men bir bilbil bolsam, serwe bir güller, bilbil köp saýrasa, gülü ýandyrar. Öňrek ul Oraz meňliň düden bir goşgysyny maňa da aýdyp beripdi. Şeýlemi? Wah, ýekejeden ýadymdan galypdyrdy. Hamaý geçdeli, aýtsana. Beýwanyň ýaýlygyna çykanna, ol görnýän han serweriň dagydyr. Ýene görseň han serweriň dagyny aklymy teňeden gamy dagydyr. Vah, han serweriň dagy gün watara süýüşdi diýsene. Olan goňşy bolama da duýdurman göçä işlerini diýsene. Şonu aýtsana, Oraz meňli şahyr bilen öz gyýyzlarynyň arasynda pynhan gatnaşygynyň bardygyny serweriň agalarym, inesem habar bar bolmaly. Howada, şahyryň obada ýokdugyny çemelep, şo gara söýmez enesiniň etdirip ýörünýişdirler. Ýoksa geçen annada boz polat serdar bilen Maktumul şahyry kiti, Oraz meň üçin ýene godaçylyga barýarlar. Şeýlem asal. Şeý diýsene. Şol adabryly kişilerem töwelläsin atmandyrmy? Vay, serweriň agatha aradylyk beräýenim ýalymyş. Ýöne şu doň magrenesi, tiresi başga dip kes kelle yer ýumruklap oturmyş. Wah, bagtygara serwer çöre. Bilen haýsy bileýimizin maňlaýymyzyň açyk boljagyny mene bilýänlerlerim oýdaşlar. Şu mahala bolly serwer jana bolly. Ul Oraz meňliň ähli düden goşgysyny ýat bekleýärdi. Ana meňle Maktumul agamyzyň gazallaryny suwara bilýärdiler. Keçbeli. Ýoksa da Maktumul şahyr goloýdy meňle bagş edip täze goşu goşan eken. Onu Oraz Mehmet akkam göçürüp alypdyr. Menem akkamdan ogrynça ýat bekledim. Ine, dinle. Ana aýtsana. Pelek ýyly ryswa kılly aýrypdyr zarymdan. Niş kılsam, habar bilem men ol meňli ýarymdan. Ins-jinsler taýgyr eýlep, zemin lerzana gelmiş, asmanlar jünwiş kılıp, köwkepler ýanmyş narymdan. Bir rehimsiz şairipdir, köňlüm içre jaý tutup, ben deýleyip Lukmany habar almaz adarymdan. Vay, gyýlar. Muratly göl berik geler. Ýürüň çatyrak gaýtar. Ýürüň bilen känellenmäliň. Üýdekliň genjini işte. Yürüsene gyýlar. Gyýyzlar küýdelerini eginlerine göterip, howluk moşluk bilen inçejik ýoda düşüp, hator gurap oga bakan urudylar.
ağ salımdan atını seyap çizip gelen yigit deryanın ilerisine geçti. Atını qaba yılgının atına taklap, telpegini eğerin qaşına geydirdi. Beylini qıtıp duran tirme quşağının düğününü qoğuştu. Elini yüzünü yuşturdu, yukarı qalıp, serini dumanla diyan tebiqatın gödelliğine ser saldı. Bu iyinçe taqat, at yüzlü nurana yigit, Oraz Mengli şahirdi. Sergülörün göçüp gideninden entek, onun havarı yoktu. Yomutların gozuk tiresinden bolan Oraz Mengli, Magtymguly şahyryň adawadatyna muştak bolup, 7-8 ýyl mundan ozal gerkezleriň arasyna gelip, hacı gowşanyny mekan tutupdy. Beýik şahyry özüne halifa tutunan Oraz Mengli, gerkezleriň düýesini wakýady. Täze obadoşlary onu gelmişek saýman, gaýta oňa obanyň orry orta arasyndan ak öýdükip berdiler. Gerkezler bu sahadydan gelen mülakatly, hoşroy, hoşgulaw, nurany ýigit bilen derrew öwrenşip gitdiler. Özleriniň biri saýdylar. Oraz Mengli bakýan diýerlerini agala salan soň, uzunlyk ijesini şygyr ýazyp, halipasy hem ýaqyn, medetkär Magtymguly şahyryň goşgularyny göçürüp diwan etmek bilen geçirdi. Ay her kim seni vurup düşmesen meyle. Ameyle dost meyli muştağındır elem cahan qarıvız. Ay men mezunun temir koya kileyli. Böyle bir hemdem qarıvız. Ay çöllecerin bət eylemez gözüne. Gözüne loğullavat koşulup durup sözüne. Ay temizlersin bir yaxşı yar ödüne. Ay men isler men seni karı Alkanly durdy şahyryň hacı gowşana gelmegi bilen Oraz Mengliň oroçasy her tapar göýe diýerdiň toý ýerine urlýady. Magtymguly durdy şahyryň ýyzy dolanjak gününiň öň ýüzi onu hökman Oraz Mengliň ýanyna alyp gelerdi. Muňa oba adamlary beletdi. Şo sebäpli de obanyň erkek göbeklisiniň uçdan tutma hemmeti ýaly bu ýere ýygnaşardy. Buzlu polat serdarın gıngırılmağından heder ediyen yaş gelenler derrew çay suwun biş düşün uğruna çıkardılar. Märeke soğuk bolayjak aweti bolsa, onun öýüne elmidama tapılar durardy. Durdy şahyryň damana ýolundan aýdýan aýdymlary, şahyrlaryň gazal aýdyşlary tär daň saz berýänçe dowam edýärdi. Oraz Mengli şahyryň öýündäki bu edekki üýüşmelen böli şatlyk şakalyň ýygnanşy bolman uluk geňeşe uğurly. Dost bilbil sayrar ulhanı täze ul. Ay bir gadyr eline geçti ömrüm kül. Hayır oğlum sen o zaman karavuz.
hadi. Gelinle geçti ömrüm kül. Ayıp oldun sen o zaman kara kız. Kara kız. Kara kız. Aydymy bollum eden durdy Şahir, maňlaýyndan tyrýgan derini ýalygy bilen çaldy. Şo wagt Matymoly ýyly-ýylyna artynjyrady. Bu işaraty onuň geljekler gelşiberdi, habaryny beriber halipa diýdi. Durdy Şahir makullyjylyk bilen söze başlady. Gerkel garyndaşlar. Benim şu ýola gurgun sebitlerini hapara gidişimdi. Gurgunun aňry bahalkelerin nazar serdary bilen Astrabada aýlanyp göl gaýtdyk. Astrabada nazar bahalkanyň häkimi köşgünni gulluk edýän Ali Behrin diýip bir aşnasy bar eken. Ana biz şonuň kady işledik. Ol şygyr paral şahanny al kişi ekeni. Olarda bir gece bolamazdan soň Ali Behrim siz Türkmen gardaşlar bakımrak iyidinizi ýoly düşün diýdi. Ana, bu näme diýdi bolýarmyş? Otursana bir tagapil ededin dedim. Oturan Munay. Ondan arada häkim tilin dikmäňiz hanaly hany Türkmen atlaryny ýygyna diýip buyrup bilen serwat ýollanan eken. Doğru gerek, bu polat serdar doğru gerek. Hava Halipa, şoň aly burşum habar geldi. Bilim jemenni olup maslahat edägede keskellän buyrugy boyun bolmadyk. Hanaly hanım näme? Ýakyny häkimin huzuruna barak etdin, ähli bilenim mollamak tümlüň boyuna syrtyraýp durda. Ýyla şoň agdyna bar ya. Men diýelim geçenok diýip gaýdypdyr. Hawa, ýeron soň At barny ýygnap, Marina yürüyüş etme hıyarı var. Yer göroni, o wendelerden näme kasyn bar diýsene. Hey, devolin aytsana. Näme sen aşağıda yumak bamaysın? Otur diýildi sana. Zolary sokjur durmadan ahry. Ey, hawa yer onsoň iýdi. Innim häkim at ýygnamak üçin topu töpüňi bilen bu ýerde etirek boýuna dökülmäge sulfat toplaýarmyş. Asıl Ali Behrimiň sizi tiýrak ýola saljak bolşunyň manysy aýan boldy. Çaltyrak baranda gerkezleri göýöklüňleri habardar edin diýdi bolýar Halipa. Hawa herdar hawa nazar behelke de ýüzürni ýygyna gitdi. Onuň ýigitleri bilen bäri kömege gelse de ahmad. Bu howsalaly habar eşitmelärikden ses çykmady. Özüni müýnli saýan Şahir ümsümligi boldy. Halaýyk. Ýakymsyz habar getiren üçin aýyplaşma görýän. Mehmanyňy ýagyrma görýän. Şo ýakymsyz habar getirmedik bolsaňyz bizim üçin has ýerbet boldy Şahir. Duýdansyz dökülen ýagdan çetin zat bolmaz. Onu aýan edip uly iş bitirdiňiz. Doğru aýdýar. Tanrı ýalkasyn. Doğru aýdýar. Adagry ömrüňiz ok bolsun getiren habarym üçin. Mamule edip, gördüňizmi? Oň üçine özüň horrap oturmasen, hawa mehman. Ýeri onsoň serdar biz näme? Mene näme? Siz bilen. Hawa adamlar. Aýdy oturum. Biçiljek doğan geňeşli bolsa oý. Hanaly hanyň ka dälen günümiz oňullugy ýalmajagyna ha öňüm bilýärdik. Innem maslahat siz bilen. Buzy polat serdar. Han gönleseňiz Doğru aýdýar. sizinki aýtmak bilen bizinki berja etmek bilen. Hawa, Şu wagt atlanmalymy ýa haçan? hawa. Häkimiňden hem hanaly hanyňdan hem ätäj edýän adam ýok bu ýerde. Hawa, gaty doğru aýdýar. Hani ýoşrak bolunglar. Kılıç tirmagy her wagt emesçi. Hawa Matymoly molla.
Söz ne oldu senki? Ayda otur. Cemaat. Durdu halife ýaňy nazar behelkäň ýigitleriniň kömegi geljegini aýtdy. Häkimem taýýarlyk görýän bolsa, ýagyň öňüne köplük bolup çykyldy ýagşy. Özünem meger ýalňyşmasam, duşmanyň ýygynyny geçirekden berdi däli, Gökçü dağının gün masarkı geçidine karşı alınsa göğünü ras olurdu. Bizi kapildir hasaplap, hakim uğrum verip görmen, öz sulsadını şu geçitten geçirsin gerek. Hakimin leşkerini daş toğurlavam kaçırsa olur ödeyim. Yönü bir geçirek boyunaki yumut karnaşlara da habarımızı getirmek gerek. Hey, doğru. Maslahatın makul şahir. Hani yiğitler, çapar olup gidermenin seslenin. Adamlar, bir haber üçün leşker tartıp gitmek gerek gel. Birin olsan ol ya, karınını verdi de gerek. Hällen märi gurrunu ünüs berip dinläp oturan Orad meňli dillerini. Serdar ağa, Halifam. Awa, Sizden aňryk soňdagyny seni oturumly halyk biziň ýomutlanmaz bolmaly. Eger makul bilseňiz bu habary olary men ýetirdim göwgüli laýyk bordy. Serdar, awa. Orada meňli dogry aýdy. Şonun jaýdar başarjagmyz ýok. İlonlu zatyny söýdýär. Bolýar ýigit. Onu dan saz verine ýola düş. Ýoluň ak bola. Sag gitti, aman gelini. Orad meňli şahyryň düşmanyň döküljek luwaratyna habary ýomut garnaşlaryna ýetirmek üçin gidenini 3-4 gün geçipdi. Onuň serweri görmedigine de şonça wagt bolupdy. Gelişini owa ulman, şo sırly güzere barşydy. Ynhabahym serwerim mararym suwa geler. Onuň ajymalyna bulurap duran gara gözlerine gözüm düşer. Iki çak pynhan sözleşer. Ine şunu yet bilen gol güzer başyna owa tarapa nazaryny dikip otyrdy. Ya gulwanım buleyl wefal yari. Ayari aklım görmeyen intizar oldu. Ay yüzü gulgun çöde sapar yarım bel. Ay yüzüm görmeyen yar intizar oldu. Ay yar gideli çarvaları seraser. Ay aman seraser el. Siyadül pugdal yerdene serve seri. Ay levlerin şekerdir usalı kovseri. Ay gül yüzüm görmeyen yar intizar oldu.
yarısını sedini. Bir bahane bile var kalbini. Agulünün var beni yar intizar oldu. Ayazı kemraş padine geldine, zalgusum ihmandır azal geldine. Ay gönlüm tamaylar ya, gönlüm geldine. Gönlüm görmeyen yar intizar oldu. Ya gönlüm görmeyen intizar oldum yar. Ah gönlüm görmeyen yar intizar oldu. Qarankı gatlışı verenle de arzuunun başa varmacağına göz yetirip ova qaytdy. Ova yetenle serwerlerin yurt yerinin boş duranını gören Oraz Meňliğiniň üstüne getire dawandy. Seri dumanladı, gözleri qarankırady, baş aylandy. Näderini bilmän, ojuğun qaralyp duran ýerine seredip, etse salym doňup durdy. Töwerekden oňa nefsagyrjylyk bilen seredip duranlaryny aňyp, özüne zordan erkelip öýne bakan boldy. Eýetiniň ýürek ketretini duýup, oňa gynanýan ýaly atyň başy hem aşakdy. Oraz Meňli öýüniň kapysyny açmady. Tekiniň üstüne oturup oý pikire çömdi. Ýagdaýa düşünen at janawar eýetini bir ýola ýetgaşdyryp, oňa päsgel bermeýin diýen ýaly hokranyny da ýatagyna bakan ýöne. Belli bir netije gelip bilmedik şahir, pikirinden bir näme aýňalansoň ustadynyň ýanyna urady. At janawarym çakylyga garaşyp durman, onuň ýygyna düşdi. Esselamu aleyküm Halipa. Wa aleykümselam Oraz Meňli. Sagaman geldiňmi? Yeri hala hwalynendir. Ey şükür, aman esenlikdir. Biliň salamymy Jumut garnaşlara goşurdyňmy? Hawa. Salamydan ýumsuňdan ýetirdim. Olaram size köp dogaý salamy berdiler. Salamy giýerenem, getirenem sag bolsun. Ýeri şahir, neňse habar getirdim. Olar sizin haýyşyňyzy kabul etdiler. Göwnejay netije gelenini aýtdylar. Özlerim bir uşul geçide kömege barmakçy. Sag bolsunlar. Köp sag bolsunlar. Olardan tamamdan şeýledi. Sene uly iş bitirdiň Oraz Meňli. Taňyr ýalkasyny inin. Muhammed ümmetim bile ýalkasyn. Halipa. Bole onu men gaýdaýyn. Hani
tagapyl et biraz. Oo. Sen kalbyňdy gopyan harasady men aňan. Işk dağını atsalar göğün boynundan göğ tuturayıp çekebilmez bilerdi. Dek öten gece olar obanı tergedip gidipdirler. Yaşula beylekade masaga salmandırlar. Asıl koňşy golamlarym duymandyr. Oludan dem alıp başına aşağı salıp duran Orad Meňli eýsende bolsa bu barada kelam zat geplemedi. Biraz özüni dürsep yollaşyny izlendi. Mağtumulu halife, haçan geçidi tarap atlanmaly? Buğulu pola ferdara bir gün atlanmakçy. Olam öz ýigitleri bilen şo gadyga barışmaly edildi. Ýok-dy. Nazar behelki öz atlary bilen töwrekde peýda bolaýsa, Hanaly hanım ahmal galmadymy kadiýan. Agatyna habar ýollasa gerek. Bizim duyular gorkusy bilen bölek-bölek bolup atlanmakçy boldum. Bolýa şahir, menem öýe ýetegin. Hey, kahva elek. Server. Kapat şön bilim. Aşk dağın atsalar göğün boynundan göğ tuturayıp çekebilmez biderdi. Işk efer etmese yanmaz çırağlar. Işga düşse kuşlar eňrer, gur dağlar. Egiler haybatly, kuwatly dağlar. Dağlar eriyip çekebilmez biderdi. Demek bolup oturan o awadaşlaryň üstüne ýaýynjak bolup durka. Seýgülim diýip gitdim, gelişikle däl. Kim bu aşkyň ýüküni çeken merdana kelip gördü, gorkup düşdü gerdana. Zemin jünmüş eýläp geldiler zana. Çöller, düzler çekebilmez bilerdi. Serwerim. Geçide de bölük bolup atılınjak bolunsa, ne etmeli? Behiş kaçıp çıkmış karşımın öýüne, tamu korkup inmiş yerin teýine, kaçtı derya, adam allı boyuna, 400 ýyllap çekebilmez bilerdi.
hem kısmatım beyik ustadımın kıyal olayacakmıka. Meňli, serwer. Eger serdar beyruğun olacak olsa, belki de yetişerin. Belki de serwerliň uğran orunun hanjaktığını bilebilerin. Şey deyin, iyiz çalayın. Şahir uzak giyeceğini çirmetmen geçirdi. Her hil oy pikirleri terini ayladı. Mağdım uludan maslahat soramağı ecab etti. Ahıram belli netice geldi. Düyeleri Novruz çoluğa tapsırıp neyre desin serverim deyip atına kamçırdı. Bu vaqtlar dangdanın ümüş tamışlığıdı. Allah canlarım, üydümü hanca tarap tutumkan. Kolay koltumda qarnaşlar barıda serverim özündene köp köde geçtipdim. Yönüm men verarlı göçer moltalara, bet jeli aylarda durmazlar. Soňu dağı nakı Aycemal çeşmedine, onun daylar bolmaly. Uy, men bolup duruşumin? Serwerin ağasının qar erkeginin idin men her yerde de oldu tanımalı ahiri. Oraz meňli beyikten gün aşaklığını iýinip owanın daşından yay berip urady. Demir gazypdan gaýralygyny gidiýen gomak ýolup ketip berjek bolanyny birden saklandy. Hatdan düşüp ýoldan geçen diýerleriň iýlerini dinledi. Ol qar erkegin iýdini görende tesginip gitdi. Atynyň jylygyny tutup durşuna solgun ýowşanlaryň arasy bilen uzalyp gidýän ýola seredip pikir ýurtdy. Allah canlarım, biyola gidişine gönüm meşeti misiriyana var ya. Aňarda da ulu balkan. Balkanna bulan hostary ilin çalan bolmalyal. Ol yeni de pikire batyp durdy. Birdenem atyna böküp minni de onu gysap başlady. Eýetine berimli janawar onun bir aydan iki aytalatmady. Oraz meňli atyny korgununa sürüp barşyna uly depäniň etegindäki iki ýoluň çatyryna saklandy. Ol esenaly diýilýän depäniň bu çatyrygyndan bihabardy. Ýene de atdan düşüp ýola ýertdaky düýe ýyzlaryny synlap urady. Qar erkegiň dawan ýyzyna gözi kaplyşanyna ýüregi ýynjalana döndü. Göç çatyrykdan günnogara tarap öwrilýärdi. Inni ýyz çalyp ýörmäýini gönläýin. Ähli zat düşnükli boldy. Men ýyz çalmagymdan ýatýaç edip, olaň aýlap edip barşlary. Göç soňu dağına var ya. Soňu dağına bolsa diwan çaýynyň üstünden geçerler. Çu canavar. Çu gözüme döneyin. Çu. Sayladım teştim sonam bir bölücük kıyızdan seni. Neçün belini koçmadım men tapıp düzen seni. İsterim haktan kovuştur koyma tizen seni. Çu! Hakkatına sözüm yetmez men gibi avara yok.
il günrehim eylemezler men kibi biçare yok. Yüreğim fedbar tektir, hiç terimde yara yok. Sen garipsen, men fakirmen. Senne menne çare yok. Sevduğum takdir haktır, ayırgın bizden seni. Dur canavar dur. Oraz meňli gyzyl bayry yetmäge az kalanna diwanın çayını eňýän gumak ýodudan düşüp ýola göz aýlady. Ýene-de garerkegiň ýzyna göz düşenni oňa barzat aýan boldy. Ýz täze göçüm diýmek ýaňrak geçen bolarly. Şahir atyny gytsady. İki gyrasy äpet gorp bolup giden diwanyň çaýynyň atynyň başyny goýup berip esde salyp ýöredi. Çaýyň ýeňilip iki bölünýän ýerine göz aýlady. Birden uly diwan hem kiçi diwan çaýynyň aralygyna ne öňe ne de ýyda gidip bilmän duran göçe göz düşdi. Göç iki düýe bilen 3 eşekden barapdy. Gara erkegiň üstüne serwer, beýleki düýede bolsa onuň ejesi otyrdy. Ağaları bolsa eşeklidi. Şahir atyny gamçawatsy. Bir zat bolaýmasa göçüň saklanjak ýer däldi. Oraz meňli atyny allygyna çapyp barşyna birden göçüň gawa döňünde guyrugyny her wagt bir tarpyladyp hıňranyp ýatan lehen kaplana göz kakışdy. Ýüzüň salyp gelýän bedew ýagyny görüp kürtdürüp bir gaplara soguljak boldy. Emma guzur bilen çekilen jylaw onuň hyýalyny başa bardyrmady. Biraz meňlik kılıcın sıyırıp göçün kabadından geçti de göynü kaplan üstüne okturuldu. Bu hadisany gören göçekçiler ank-tank bolup döňüp durdular. Özüne how pawanýany duýan kaplan äpet gowrusini ýeňillik bilen ýerden alyrdy. İki tarap hem ýan berjege meňden okdy. Gorkudan mı ýa-da duşmany bolan haýwatdan mı dal bedew bir elhinç kişnetde çarpaýa galdy. Kaplan dört ayagyny düýrüp bar güýji bilen atlynyň üstüne döndü. Kaplan alkyma gelende bir gapdaly böküp düşen at ýagynyň ilkinji garbasyndan özünem üstünäki eýetinem ajallan halat etdi. Oraz meňli serwerin "Wai oraz meňli" diýen çirkin sesini eşitip galdy. Kaplan ikinji gezek topulmak üçin öwürmek golaýlanyna, oraz meňli çarpaýa galan atyň üstünden göze ilmeýän çalatynlyk bilen onuň kap birinin kılıcını taldı. İki bükülen kaplan can hoğluna bar gücüne edip düşmana topuldu. Bu gede kılıç onun manglayını darkayardı. Ol ahmırlı arlap yere yazıldı. Göz açıp yumosalımın içinde bolup geçen bu vakanın düýüşüdüğünü ya huşuduğunu sağırmandırınlar. Oraz meňli yanlarına varandan bir neme ödüne geldiler. Atçını görüp, henidem ağzından ak köpük saçıp, burnu bilen kum tozodup, ayaklary bilen yer peşýädi.
Şahir özünün mehrem howunlarynyň boýunlaryny sypap onu kuşuşdurjak bolýardy. El ayagyny ýitirip duranlardan netije çykmajagyny aňan Oraz Meňliň özü habar gatdy. Assalamu alaykum adamlar. Serwerin ulagy eşekden böküp düşdi-de oň ýanyna baryp görüşdi. Wa alaykum assalam Şahir. Aman sağlykmydyr? Ay şükür. Näme bey Şahir sen biziň günämde töweri. Uyamy berarly senden gaçyp ýurdy terk edip barşymyzdy şu. Sen bizi uly beladan halat etdiň. Ýogsa bu jürgölem içinde läşibidi it guşyp gitmege mahmally. Sen bizi howunlar himayetkär çykjagyny inni elin göz ýetirdiň. Mene uyamy serwerjany sana münasip görüp bagş edýän. Akpatany şuma hal bermäge taýyn mene. Elmudama ýöwüz bilen garap ýören adamy bilen elleşip gadyrly görüşüşini mulayim gurrun edişine sinedip oturan serwer inni bar zadyň oňun çözüljegini öz mehribanlyna gowuşakdygyny göz ýetirdi. Begenjinden iki bolup bilmedi. Ol söýgüli ýaryna buýsan şem buton joňluk bilen göz güldürip garady. Oraz Meňlem bu hereketi göz gytagy bilen aňşyrdy. Ýüreginiň gursullysyny öz eşden ýaly boldy. Emma serwerin bu ýylgyryşyny iň soňky sapar görýänligini bilen okdy. Ah sen şum täli keç ykbal. Görsen näçe bir serwerlerim, Oraz Meňleriň başyna harasat gonnurdyň. Bir-birinin juda düşürdüň. Ýürek joşgunyny, pek söýgüsini zäher dakkunatdyň. Hoş dediniz üçin taňry ýalkadyn. Sen meňe magym bolarsyň. Siz göbek kanyňyzyň siňin dogduk tepäňizi terk etmäňde ýygyňyza dolanyň. Bolar Şahir, bolar. Indi biz sen diýeniň bilen mors. Şu ýerden owa dolanar. Şeýdiň agam, şeýdiň. Bolýar. Weleliň ýarynyň gaýtmagam bir peýda diýipdirler. Bolýanny mene ýolukçy. Sen niýe Şahir? Eler tarapdan ýagyň döküljegine eşden bolsaň gerek. Ana men häzir özüne şöýre at goýmaly. Gepimiz gepdir Şahir. Urasaň näme? Ýoluň ak bolsun. Ýollaşyň hak bolsun. Aman sal dolan ger Şahir. Sizem aman baraň. İnşallah baham owada görüşeriz. Çu canavar. Çu. Göçöwçiler egninen agyr ýukarylyp, gowuny ganatlanyp, nire desin gökçe dagy diýip, uçup giden jigidiň atynyň tozaryny tilki guýruk bolup, gaýalara duwlanyp ýitip gidýänçe oň ýydynyň garap durdular. Soňra ulular serwerden 20-30 ädimlik taşlaşyp, maslahat edip başladylar. Vah, tımgara. İki cahana uğra sabırlıkta. Yerin nulu yer çekmişim, yağayım üstüne giden olsa, iyidine öğürmeyeceğim belli değil. Asla ol bir günler erteler, iyidine dökövlenmez. Şu kocalıkta men gepim göğürcek bolsa, o da diýmeň beýlekem. Bahımrak daýlaryny aşalyň. Şu masaraçylygymyň üstüne ýene bir urna bolmaka. Olsa çeketilmiş daýyňyzyň ortanca oğluna dakalyňdy başymyzdan sowalyň. Aýdýanym näme eje? Gaýtama sen diýen gitsek it maskarasy bor. Gowsy ýyda dolanaryň. Çeketilmiş garnam gowuny diýip mene ýedi kapyda yer tapmadyk. Tire başga ýeşigimi açdyrman. Ýok ey. Şonu bilip koyun. Ejem dogry aýtýar. Menem uyamydy her bir gelmese ora görmem. Sagalaşam bolanyn etil Kessetimi. Tapdyň gelmişegi. Ýangy dämit oturan gaňňaňy öýlep kelemäň öwrüp oturanyň. Oraz meňe dälmi Hydyrat aýal dadymyza ýetişen. Sen şoň ýerine oranmasaň näderdiň? Boldum men başyma namysçam. Elinde hırlyň ama eşegiň sırtyna gaçyrdyň. Ol eden ýaşylyk üçin Taňry ýalkasyny berdiň, oturdy. Oňun näme dahan biziň ýanymyzda dili uzyn mor. Zamany şanyň şoň bilen magtymul hakyny diýenlerini bir diňle. Ona menem eşitdim.
İladırıp yören yanralara Hudaý göz görkeder inşallah. Görkede gelýärmiş diýär. Köprek dinlen şolar ýalyny. Zaman işan Sadagası bolluğuma dili getirme. sidem olara dil getirmem. Yer bolli, karşıňlaşyp durma. Men diýdim, gutordy. Ece men lewit etdim ahir düşüne. Türkmen lewitinden näte näme diýendirler. Kelletine bir saňsar daş iner ýandirler ece. Levdiňem bilmem dagyňam. Yaha, men diýenim berjay dersiňiz. Ya da şu yerde men läşimi sirip giderdim. Ese zanbey diýmesene. Ece, gaýt bärinden ece. Yok, yok. Onu menden emgeçim. Ula ulum ýok hatap edece. Lewdimden näme namys hasyna galandyr edi, däldirek düze çykanym ýagşydyr. Hoş dogonjugum. Serwerin ulagasynyň şol gidişi boldy. Soňlarym onuň gördüm bildim bolmady. Ejeler öz ýerini gögerdi. Serwerin göz ýaşyna, nalyşyna garaman, ony daýlarynyň telpege agan ogluny çatdylar. Täleýiniň ters çykanynyň behabar Oraz meňli bolsa, aşygy alçy gopuna dönüp, keýpi hoş bolup, aýdyma hinglenip gelýärdi. Yine pasly bahar bolsa bilbil gonur dal üstüne. Tirme şal bile yaraşır hal oyurlar hal üstüne. Gayrıdan gama ulaştım, qaraganıma bulaştım. Pelin bilen karşılaştım, aklı vurdu çöl üstünde. Hayır menem, hak işine hayır menem. Düşman görsem oyulmanam, duşuşup men yol üstünde. Gezerdim, yar vurdum, bağdaşırın nar vurdum. Men şulun tervür vurdum, yaşlı yev al üstünde. Yolunu yollaş yoklarlar, düşman yolunu saklarlar. Bedev üstünde uklarlar, baş koyurlar yol üstünde. Ora minli can vurulur, läş meydanı serilir. Koçoklar tülpüdarlar, muhunnis hıyal üstünde. Koçoklar tülpüdarlar, muhunnis hıyal üstünde. Ýagtymyl şahyryň ýagynyň geçşek ýeri barada çaky dogry bolup çykdy. Gerkezdir ýomuz atlary şo geçitde Atrabat häkiminiň uly leşgerini topu tüpeň bilen külpeýkün etdiler. Şo gedekki çaklyşykda ýekiji nökeren biri tapyp bilmedik häkim läşgeriniň kim tarapyn dergidagyn edilenligi uzak wagtlap bilmän galdy.
Aksafam ardı hadım söyleyin. Aksafam ardı hadım söyleyin. Yarın gülü gelmedi. Başımdan geçeni beyan eyleyin. Yarın gülü gelmedi. Aklın ne duru hali boluptur. Hep aklın ne koşu hali boluptur. Siyahası dara dara boluptur. Oraz Megli'nin kuyunun içinde giden mereke ay verip oturdu. Mahtumulu Şahir, Buğulu Polat Serdar, Oraz Megli Şahir, ova yaşlıları has görünüklü yerde jaylaşıp mihmançılığa gelen Durdu Şahir'in aydımını dinleyediler. İlk akşamdan başlayan saat söhbet dana kolay devam etti. Ay tevor yarım emeğini kıllın emeğine. Ay aman emeğine. Ödü gelmey bunu geldi hayvana. Hep ol sebepten aşık olmuş bir gane. Yarın gülü gelmedi. Şadenim kıydılar benim adıma. Şadenim kıydılar benim adıma. Bırak kurfum elim yanar adıma. Yetevor yarım yetişmenin dadıma. Yarın gülü gelmedi yar gelmedi. Gelmedi. Ay gelmedi. Hay gelmedi. Adamlar kulağın karnı yok diyenleri dana mağarıp var ya. Mehmanlarım şun gün ortadan son uğramakçı. Bağışa da özümüzde bir selden dinç vererek ne diye. Doğru aytyan Serdar, doğru aytyan. Kim halin nerede? O her kim hem işareti vardır. Ne adamlar? Ferdar ağa. Şahirlerin her türlüden bir qadal estip dağay dağa bugünü makul vardı. Şuraya makul. Hanonna Mahtumul Şahir nova sizden. Adam bolsaň kulak goýgul ögüde. Alimler ýanyna söhbet ýaşydyr. Atarman, çaparman algyr ýigide yeri gelse amandyr wagt ýaşydyr. Himra bolup oturmagul pisbile, toga degseň beyniň dolar isbile. Gowhur daşyň ýüzü geçseň misbile gymmaty ýeksilmez. Hormat ýaşydyr. Ganhar kasetmegil iydigiň nana, köňlüň hayra bagla, tatkan imana, hiç azar vermegil bir musulmana, ogry erden bir dogry it ýaşydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese, gelenden soň ömür sürse, ölmese. Gollan geleni ýaxşy işiň bolmasa, köňül içre ýaxşy niýet ýaxşydyr. Mağtum boluy. Niçik geçse rudugar, haqqa şükür et. Barma namardadan har. Yok döwletini ýegdir bolsa bir hünär, mün hünärden zerre döwlet ýaşydyr.
Ay sağ ol. Haninni bir Oraz Meňli'den dinläp göreýelim. Hadi şeyleri var. Ana Megli. Eslemene men seni, el götürdüm yar senden. Gözden salıpsın meni, el götürdüm yar senden. Aşık soňuny saýmaz, emen lebinden dänmez. Men dönsem göwnüm dönmez, el götürdüm yar senden. Aydanım ar bolsaň, günnünüm duru bolsaň, cennetin hürü bolsaň, el götürdüm yar senden. Ya duru yakut bolsaň, ya da bir şemşat bolsaň, ya bir perizat bolsaň, el götürdüm yar senden. Oraz Megli, men yannym kül boldum, söndüm. Käbede bolsaň döndüm, el götürdüm yar senden. Oturan märekäniň kalbyna tukatly aralaşdy. Hiç kes yerinden gozganmady. Şahir näçe ýola el götürdüm yar senden diýip gaýtalasa da, onuň ýüreginiň serwer diýip urýanlygyny hemmeler duýup durdy. Öňe matym olynyň Meňliden, innem Oraz Meňli şahiriň öz serwerinden juda düşmegi, buğulu poda serdara juda agyr degdi. Şahiriň ýanky tanan tetirleri, oňup ahwalatyn özüne de dahly barýaly, özüni müýnli duýdy. Hemmeleriň ünsi serdara gönükdi. Ol hyrçyny diýişläp, başyny ýaýkap dillendi. Wah şu jelegaýyň hany özüm bolsam, edäjegim belli weli. Jemaat, dogurdanam bu gerkeden öz hany bolup bilmezmi näme? Hany bir oýlanşyp görelim. Başlanam gerek. Bu teklibi dızmaç ýigitlerem, ýaşyllaram, ýaşyleňlerem, garasay tutuş halk bolup golladylar. Şeý dibem, buğulu pola serdar Astravat häkiminiň bellen dikmeti bolman, halk tarapyndan ikrar edilen gerket hany boldy. Han saýlanan soňam, şol öňkülügin saklap oturan buğulu pola serdar halka ýüzlendi. Ana adamlar, meni öz hanyňa saýladyňar. Öňe heniden bir pille. Siz men ýaşylyň aýdyny kimsiz kössiz berja eder misiniz? O serde da matayı. Aydan 2 diýdirmer. Aýdyr. Senden gören ýamanlygymyz ýok, bolu. Hemmeler sen bilenler. Razy mısınız? Razy. Razy mısınız? Razy. Razy mısınız? Razy. Onu ilkinji buyruk gulak atın. Araňyzda Gülmemet Çarçybamy? Bar, ona men ýanymda otyr. Hemen. Gülmemet Çarçym. Awa. Geňrem bolsa sen häzir owaň içine jarçyk. Buğulu poludy han saýladyk. Innem haýsy gyýdyň haýsy ýedigini bar bolsa, öz halan ýigidine uşdun diýersiň. Ýigit bilen gyýdyň tarapyny ýaraşdyrmak bolsa, han öz sünel ýazyp 3-4 ýola zowlut bakaly. Vah, ol men hek ederim buğulu polatgan. Täze saýlanan hanyň halkdan öwran razyçylygyny soramynyň magadyny inni etdiler. Hiç kimden ses eda çykmady. Ay halayakum! Eşitdim esmen diýmem roho! Buğulu polat serdar gelkenlerin hali saylanan roho!
Her sayılanlar şeyda bülbül Kılavuşun atı Levser solgül Aşık bulsana yürünü yat bil Maksukana yurman yürün Yurman yürün Aşıklarım bir derdine Parağıdan Parağıdan Derman Derman Ha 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 Derman Aşıklarım bir derdine Parağıdan Derman Hormatly dinleýijiler. Tedi Annemeret Durdy Mämmedov bilen Allahyberdi Melaýewiň Dogda Gatmanyň läletdiýen radio oýunyny dinlediňiz. Radio oýuna gatnaşdylar. Türkmenistanyň halk artistkasy Oguljahan Mämikowa, Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayram Merdiýew, Türkmenistanyň at gadanan artistleri Ögöz Gelenow, Murat Niýazow, artistler Aşyr Gurbanow, Ejebay Kasimowa, Muhammed Bekiýew, Guljahan Muhammedowa, Jahan Täçgelliýewa. Alyp bardy artist Gurban Amangelliýew. Radio oýunyň rejissöri Penjugar Ilyasow, ses operatory Klara Garajayewa, redaktory Maktum Gulumyşjeýew. Radio oýun 1992-nji ýylyň sentýabr aýynda ýazyldy.